Assalamu alaykum mehriban dostlar. Mana sizlarning xizmatlaryňyza Türkiýanyň tarifi eşdip lezzet alyň. Wetenden Türkiýe gaýtmaly bolsaň Türkiýanyň dastanyna gulak sal. Dostum bizar senden Türkiýe gelseň Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. İzmir, İstanbul, Hatay, Ankara, Adana, Yamaraç, Antep, Kayseriya 81 vilayet gelseň her ýere Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Bilmedige ören müşkil zabany onluk ispenç ýany bihasıl nane. Gelen wagtyň bizar senden agyny Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Bir ýerde hiç kime düşmesin işin senden bizar eken gowumyň hyşyň. Mal etine degip ýöres ýok diýişin Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Çağırana büyür efendim diýersiň 5 ýyl ön kaklanan tok göş ýersiň. Nana ekmek şirne tatlı diýersiň bu merdimiň dillerine gulak sal. Musapira müşkil eken öýjaý törtdür çürkeýo gelip her aýe suw bark odun pula öýüň kireyi bir ýerleriň masrabyna gulak sal. Saňa gerek wagtda öý boş bolan ýok, boş bolsadam ýabanjy diýip beren ýok. Seniň adamlygyňy bular bilen ýok, apgan sen arzyşyňa gulak sal. Tapylsa 1500 arzan kireyi zamanat diýip alýo 1000 dolary. Öý pula harç bolýo tapanyň ýary Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Alarsın bir yerden köne haraba başka jaýyň barmy girip barara. Facebook'daki aktinlere garama Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Murdaryň jaýy eken dostlar Türkiýe tapanny berýorlar gökböre toya ýok pulyň nämesin üý bersin öýe Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. İş tapanlar durman işe başlaýar, atenan silkip şana taşlaýar, pul gazanyp öz wagtyny hoşlaýar Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Nirde ýok iş rewaj eken bu jaýda gödejikler 10 toy etýär bir aýda. Atene alaýym ajölsün öýde Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. 30 gün işleseň dolup dur bir aý aýlyk mäşin alan bolýar ketdebaý. Eline pul bilen gitýär Aksaray jenawatlar paýgasyna gulak sal. Bir şerapor bolar ýagşy patronyň ýyl bolup duşuňdan geçer her günüň. Hadilan ýa çabuk çalyş eşçegiň Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. İşini işleder hoş bolup gülüp bir gün pul dileseň aýyňy dolup, ýüzüň ýolup alar ettek asylyp bu merdimiň hasiýetine gulak sal. Köp adam gelenine ederler arman, yatanlar köp işlere iş tapylman. İşleseň gyny ýok pulyňy bermän Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. İçip yatyr muftahapyz hajysy zina meşgul eken Seydi hojasy, ýa zaý ýalaňaç orgaçylarynyň ketde kiçisi bu merdimiň wujdanyna gulak sal. Dinleseň sözümi unutma hergiz, gözüň görsin her ýalaňaç ýörengiz. Nädip ýadymyza düşdün izimiz Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Dudulluda bar karhanaý Hindistan, Bangladeş, Sri Lanka, Nepal, Pakistan bir çäre ykdysat bahasy marzan Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Umraniýa Çin gyzlarynyň merkezi olar pul bilen ýok 50-ni ýüze. Uçman galan peri görseň her gyzy bul ajaýyp närselere gulak sal. Çamlykda köpeken duhdary İran hem maly Tevriz hem maly Tehran. Wa hanım pataşmaly Isfahan Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Bostanjy eken ruslaryň ýeri dabay haraşawdan başlap sözlere. Buqa gelen inek ýanak gyzlary bir äpet zatlara gulak sal. Soğanny barsaňyz Suriýalılar bar, bir gapyny kaksaň onusy çykýar. Korkman pılıňa düşseň istegiň teýýar Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Gözleri jadyly bir ajal nahak, saçlary gapgara teni süýtden ak, gözüň görsin hür sypatly her gazak Türkiýanyň kyssasyna gulak sal. Perwine hanım reisi özbek gyzlaryň lal bolar dilleriň biter sözleriň, her Taşkentli özbek görsin gözleriň giýje 300 bahasyna gulak sal. Vodafone eken Jerenjanyň nemberi 055345 ahire o ýerde we Aşgabatyň gyzlary Kumrylaçyn atlaryna gulak sal. Bagşylaryny jemläp wesbin diýdirseň, abreşim ýüpekden libas giýdirseň, tapanyny iýmen şulary ýdirseň armanyň galasy ýok size gulak sal. Paştun Taçyk Hazara gyzlar munda bol geleni bolupdyr 35-40 ýyl bir ýardyş bir kadyr bahasy bir pul entip ýören mekruplara gulak sal. Akıl hazynaňdyr eýleseň senjiş, kumar, şerap, zina dünýäde pesiş. Elçek bu işlerden ey dostum danyş, insan mısan nesihada gulak sal.